Ömrüňiziň iň ajaýyp gününi tutýan toýuňyzy Naýbaşy bilen belläň. Kaşaň toý çadyrlarymyz, Naýbaşynyň häzirki zaman toý çadyrlary siziň toýuňyzy hakyky toýa öwrer. Toýuňyzy has aýratyn etmek üçin 4 menyudan birini taýlap bilersiňiz. Her menyu myhmanlar üçin iň lezzetli naharlary öz içine alýar. Şu görýän çadyryňyzyň ýyny 9 metr, beýikligi 7,5 metr, uzunlygy bolsa 150 metre çenli ýetýär. Ýokarsynak açyk guruluşy bolsa, çadyra giňlik we ýylylyk berip, myhmanlaryňyzyň özlerini rahat duýmagyny üçin edýär. Şu görýän çadyryňyzda 800-den gowrak myhman kabul etmek we ýerleşdirmek mümkinçiligi bar. Oturuşlaryň ýerleşdirilişi bolsa, myhmanlaryň bir-birlerine päsgel bermeden rahat oturmagyny üçin edýär. Bu toýda 80 tejribeli ofisiant, 20 san nahar daşaýjy personal myhmanlaryňa ýokary derejeli hyzmat eder. Habarlaşmak we targyd etmek üçin Naýbaşy tutuň. Naýbaşy ýatdan çykmajak toýlar üçin. Turkmenportal web saytymyzda Naýbaşy toý hyzmatlary siz bilen.